Salam hatırlı vatandaşlar, salam ähli illeşler, salam kemine gowmya daýlan. O Oğul Nurçarevi. Siz kovmuşsunuz. Bugün yine de ekrana çıktık. Hawa, bugün bir gyzykly tema hakynda görüň edeli diýdim. Hı hı. Sen iň hemme kişinem gyzyklanýan bir tema mukady pikir edýän, menem hasam gyzyklanýar. Palçylyk barada. Adamlaryň öňüni görmek isleýän bir niýetleriniň bardygy, bulan bir ýörgünli bir zada öwürlenigi, şu hemmen gyzyklanýan mukady pikir edýän, sebäbi adam öňüni göresi gelýär. Nämeler boljagyny bilesi gelýär. Nämeler garaşýar, gowy wakalarmy, her kimiň begenesi gelýär. Her kimiň özüni alladasy gelýär. Şeň dogry aýdaly, dogry zady. Her kim özüni allatmak isleýär. Ýani birler taraplayın, özüne de pul berip özüni allatmak isleýär. Ine şunu biz palçylyk diýip aýdýarsa, owa arasyna, ýyl arasyna palçylyk diýär. Inni bir şulatlar barada bir giňişlerini görüň edeli. Näme üçin halk şular ýardaklary itergi berýär, biri-birini iterýärler. Näme üçin nowata durup palçylygyň gapysyny nowata durup çöregini saçagyna çöregi ýok, adamlar saçagyna çörek almaň ýerine palçylary ýigdirýärler. Ine bir gyzykly ýeri şol. Şu hakda görüň edeli. Hı hı. Ya. Edir ilki bilen şu bir video var. Şonu goýaly. Belki şonu videonu göreli, ondan Ne da var? Var. Toylu haber eşitdiňmi? Bir toy etýän edim sana. Toyda aýalda bolmaýdy. Şoň üçin bir zada begen otyrsyňmy, bir zat etmeli diýip alat edip otyrsyňmy? Toyuň ýürüňi diýeç. Şu toylu haber üçin bir azajyk diýe begençli bir gowy zatlar bar içinde diýe. Ýene de bir toy bar. 2 tanaky toy gelýär sana. Bir aýalan gaty gördüm diýip otyrsyň. Bir aýalan bir zada gep gürrüň saklap otyrsyň içinde diýe. Bilmedim bir ay bolmy, bir aýdan azajyk zaman geçdimi? Ýöne onuny begenersiň. Bir aýalan bir zatlar gaty gördüňmi? Demedim. Ne oldu? Bak gördün mü öyle? Ömer demem de. O da smol. Ömer bir yarama bir ömer. Tamam. Blokladı beni. Bir para. Ondan. Ne mal almadım mı aldım? Hem almadım. Bella. Hani? Toşna gelip duruyor. Aa. Yöne bu var Arturo da etdi. Huluk ya pikirlendi. Toşna geliyor Artur şu aytýan zatları. Nece canı. Ence men torum aýdaýdamam. Olan den aýtdyryň, ýaşyň aýtdyryň. 35 yaşımda gence. Şimdi men berden ayrılıp başka bir işe gidecek bolýanmalym şol uğruna bolarmy taşam görüp beraýdy gence. Bolýar. 8 gün 10 gün aralygyndan bäri diýe ýüregiňe düşdüm şol iş gitmeli diýen pikir dugduň diýe kelleňe diýe 8 gün ýa 10 gün. Süýgü medeletine de garaşýan arzuwum bolanok diýip bir hil keje otyrsyň diýe. İş ýolunda bir adama gaharyň geldimi? Şu patronlarma birazcık gaharym gelýär. Edil gidersiň diýip bilmedim. Gidemok gibi gidemok. Bir aýal goýuran seni. Salam. Hayatımda birisi görünýär abla. Birinen garaşan zadyň bolmady da bellejigim ýa aýtdyma. Kamyk kenece maňa da seredip beräýdi diýe. Assalamu alaikum.
Murat hoş geldin çağım. Hoş bulduk ablam. Neredeydiniz? Bir Teşekkür ederim ablacığım. ha şey diye bir telefonlu haber gelecek ha. Tepdeden beri bir garaşayan haberim. Ama içinden geçen haberim var diye. Şunu beğenirsin diye, şu haber alırsın diye. 2-3 kimden gatıver oturan olsun diye. Şunun bu haber alırsın diye. Sağ ol abla. Teşekkür ederim. İnşallah. Hı. Başka neyimiz var ona haber? Ya şu eğitimimle ilgili sordum yani. İşinde sen var ya yolun açık dur öyle. Kakarın gelip dur öyle. Yöne sen bir ayal koyverecek diye. Görüyorum. Koyvermen o türe. Yöne sen ikinci, üçüncü tapar öykülüsün. Nerek şolardan? Ha, Birinci Ne? tapar değil. ha, inni yüreğime duvatırına sonuçta bana değneyen olanlar. Bilemekten hem olacağını. Nüsumat bir şirketten gülüştüm. Onunla da iş var diye olin. Erkek gülüş koyacak sana yazıp durmana sonra olin. Ben sana da adettem gidecek diye oturuyorum Nüsumat olin. Ayrım bu olsa çıtaytanı gayret etti. Yok Sen ayrı. men tengilen gürleşen yöne şu atlara şulura palatanında bu kartara bir dinleyen gulongu da birden teteştiler ya da onun size cevap verip bilemoktu. Olunca tavarsan real kadın. Allah razı olsun. Kulağıma ses eşitleyen. Bizde kulağına ses eşitleyen adam hastaneye yatırıyorlar da. Hakiki kemini doğru aytdın. Bunun var ya bir medisina tarapları var. Eğer birinin kulağına doğrudan hem ses eşitleyen olsa ol bir gugdadın alamatı değil. Mine bu daşer yurtlarda, ösen yurtlarda şanlı hükman bir 911 çağırıyorlar. Bulam tiz kömek demek. Yani ehli servislerin slujbalarının tiz kömegi bolýar da. Islenik zatydan şu doktor bir çağırılýar. Ine bu ýagdaýda da kulağıma sesler eşitilýär diye bunun bir gowdal taraplary var. Adamda seriozny bir kesel var. Bolýar. Ýöne bu ýalla diýip biljekler. Umum aýdýanna Bu belki bu ayal yalan aydan olmam mümkün. yana aýdýan bolmaly ýöne ol türkmeniň arasynda ýanynjan halkyň bir sada halkyň düşünjesini biriniň gulagyna ses eşitilýär diýmek onu krutoy hasap edýärler-de. Yani gulagyna ses eşitilýär diýmek şo hakykatdan pahalçy. Köp zatlar öňünden görebilýär. Bizim geleceğimiz aýdyp berebiljek diýenýaly krutoy meselede ýanky manyda düşünýärler. Aslında ol eýledel. Gulagyna ses eşitilýär bolsa sen bejertmeli bolýan gidip onun her hili ýanky mental disorder diýilýär-de. Mental bir gıýşyklyklar bolýar. Bulara meselem skizofreniya ýa bolmasa orçça şizofreniya. Şizofreniya diye. Bipolar ýa bol depressiýaň agyr görnüşleri ýa psihoz ýanky disorderler bolýar. Ene şol real ýagdaýda gallusinasiýa da diýilýär. Bu gallusinasiýa edil şo gulaga ses eşitilmäniň terjimesi, terminologiýasy. Ýanky ingliz dilinden aýdymda terminologiýasy. Şol gallusinasiýa bar ýagdaýynda seniň bir gowdadyň üstünden eltmejegi görnüp dur. Gulagyna ses eşitilýän adamlar ol ýokardan 11-nji etaż, 12-nji etażdan bök diýse, gulagyna ses eşitilse adam bük goýberýär. Şol disorder bolan ýagdaýynda sende mentalny bir näsahatlyklar bolan ýagdaýynda gulagyna ses eşitilip bilýär, onu bökersiň. Gaýadan bök diýse de bökersiň. Ýöne onu bir kellesi düzüp adam etmeýär. Normal adam bolan gulagyna ses eşitilip duran dogry dälmi? Benim kulağıma ses eşitliğe diyen yerinde korktum ben. Vakalardan. Bu zatlaryň üstü bilen halkdan pul gazanyp bolýan eken gördüňmi? Gulagyma ses eşitliýär diýip. Seni bu medisina tarapdan sen näse bir adam görnýän? Ýöne halk tarapyndan bolsa sen pul gazanyp bilýän. Şol urdan sen pul gazanyp bilýän. Ne tapawdy?
Aa. Bu arada ne ama edip bilecek. Öyle çağır. Bu arada Vatikan zat aytacaksa Vatikan zat yazdım. Son şeyle bir zat o birinci o çıkaran neticemi aytayın yine şu adam ya da şunun ýaly adamlar köplenç narsist bolýandylar. Narsist adamlar. Nereden nemetdik yani özünü tutup bilmeýär käbir ýerde. Yine seret diye yine men bilýän, görýän nähil doğru çykýar diýip aýdan ýeri bardyr. Ha, o. Böyle Kim diýdi tasdikler be bilýän, özüne o bilýän ýer. tasdiklanmak isleýär. Hmm. Yani palçılık edýänleriň köpüsi narsisttir. Gaty az bölegen, ne ika bölsek köp bölegi. Narsisttir, az bölegen, gaty mekirdir. Mekir, o mekir adam yani sözüne, gepine inanyp bolýan nädir? Şoň ýaly ýagdaýda. Indi bunu bir analiz edeli, yani aýdan zatlaryny. Bunun aýdýan zatlar umumy türkmen jemgyýetiniň gündelik durmuşy bilen baglanşykly. Mysal üçin ýanky näme diýdi? Artur mu diýdi? Beýleki ýigide. Hmm. O ýigide Artur diýdi. Oňa da sorady, ýanky gaty göreniň gahar eden bir aýalyň bolmaly diýdi. Türkmenlerde, ýani türkmen däl umumyň dünýäde islendik bir adam tutsaň hökmen biriniň bir aýaldan ýa-da bir erkekden, bir aýal bir erkekden o ýa-da iki aýal o bir erkekden diýeli ýanky gahar edip bilýär, gaty görüp bilýär. Ve bunun gaty görmesi üçin türlü sebäpler bar. Ola bine karz verdim diýär. Karz vermek türkmen jemgyýetiniň bir ullakan problemasydyr. Bank sistemasy ýok, adam şekilli ýurdu ýok. Soň kyn ýagdaýa düşen wagtda daş döwründäki garyndaşlaryndan karz soramaly bolýarlar. O bergidar bolup soň berip bilmeýär bar. Alan wagtda ýa öňünden bellidir berip bilmejegi. Soň o gaty görüşüp, o gaçyşyp, uruşup, o şonuň ýaly biz bunu ýeňiş bilen gurrun etdik ýaly ekranda, karzly meseleni. Soň beýleki bel diýen o gyza da neme diýdi? Birinden o gaty görüpsiň diýdi oňa da. İkisine de diýär. Hazır men barsam maňa da aýtjak, o sen birinden gaty görüpsiň diýjekdi. O tapagy ýok. Hemme de şol bir zatlar, sorap şol bir zatlar aýdyr. Ondan soň ýene bir üns vermez zat, ýa-ni ýaşy soraýar, ýaşy näçe diýär. Atı möhümdür ine şu taýy. Ähli palçylar ýaşyny sorarlar. Hökman suratda. O ýaşy näçe? O ne adını sorar, o käwat o surat var olsa hasam gowur diýär. Suratna seredibem käwat adamlara baha berip bolýar. Men mysal üçin adamyň o suratna seredip ýa-da gürleşine, sözlem uruşuna seredip yürüyüşine seredibem baha berip bilýär. Olaram şoňa görä näçe köpräk maglumat bolsa, soň türkmen jemgyýetiniň niresinde durýandygyny islendik adama bilip bilýär. Ýöne bular birazrak gepe çeperrek bolýar da palçy diýilenler. Şonuň üçin bu nemede alyp barýarlar. Soň ýanky gyzy alaly, 35 ýaşynda, dogry dälmi? 35 ýaşyndaky gyz näme bolýar? Durmuşa çykyp ýa-ni täze neme çağalary bir 5-6 ýaşynda bolmaly da. 10 ýaşynda diýeli. Şonuň ýagdaýda bolmaly. Soň ine ýankynyň gepurşundan şonuň nemeden durmuşa çykmadygyny hatda özem aýdyp dur o gyzyň görgülligini. Özem düşünýän iş meseleni soraýar. Ine iş bir işe gitjek bolýan şo şowlumy diýär-de. Indi bu taýda näme çykýar? Häzirki işläp duran ýerim göwülme ýaragan ok. Şonuň üçin başga işe gitjek bolýan. Diýip durşy bu. Bu izyna terjime etmeli bu zatlary. Soň o taýda ine şonuň dowamında gahar edipsiň diýip çykarýar-da. Birine gahar edipsiň diýär. Soň o izim o patronma diýär. Türkiýede gelip işläp ýören hiç bir aýal gyz patron bilen uruşup çekeleşmedigi ýokdur. Bu bir kanundur. Hökmen suratda gelýärse o taýda güç nemesi bar. Patron bilen işe gelen ikisi orta noktadan tapýança çekeleşýärler bir kwagt. Bu ine ösmedik jemgyýetleriň ýa-da Türkiýanyň jemgyýeti ösmedik, bizim hem ösmedik. Bu ösmedik jemgyýetlerde bolýan zat. Ine gaýyn täze gelen wagtda gaýyny ýa-da şo öýüň gyzlary bolar. Şolar bilen çekeleşik bolýandyr. Bir palçağa gitse, bir täze gelin, täzeligen belli bolýar. Gitse, o senin
Näme diýerler? Öýündäki nemelere, gyzlara. Baldız. Baldızlaryň o şeylerek, beýlerek diýesoň o sana doga edipdir, jahar edipdir diýen goşup berýärsoň şey dip uruşup gidýärler. Ýani türkmen jemgyýeti guruluşy şoldur. O bir gelin bar sökmä suratda uruş bardyr. O palça gitsen şo zatlara aýdyp aýtalap berer. O palçynyň hem öz öýünde bolup gören zat özüne başına gelen zatlaryň biri bolmaly hökmän suratda. Soň ýene näme diýe? Soň indi ýene bir zat bar da, ýene şo gahar edip gören adamdan gowy habar gelýär diýip aýtdy. Dogry dälmi? Ýa bella diýilen gyza. Näme üçin aýdýar muny? Indi şeýle bir zat bar, işden çykjak diýip o neme diýerler? Bir kwat çekeleşýärler, soň o patron diýýänem, bolýa seniň aýlygyň köpeldi, sen işläp gal, biz seni gowy gördük, haladyk diýär. Şonuň ýaly bir neme bar. Soň pulluca bolsa goýma diýär-de ýanky işe. Izinden şey diýip goşubam goýberýär. Şu iş diýär. Eger pullujarak bolsa gitme diýär täze işe. Sebäp bu düzgündür. Türkiýede bir aýal maşgala işe giren wagtda birinji birazrak o kynçylyk çekýär. Patronu bilen ýa-da seredýän hassasy mugarrasy şolar bilen çekeleşýärler. Soň ortada bir nokatda durýar. Şo nokada gelýänçe o aýlygyň pelança etjek, beýtjek, gitme, ine biz seni gaty gowy söýdük, haladyk diýen süýjü sözler bilen toparlanýar. Bu islendik işte şeylerdir Türkmen jemgyýetinde. Bunuň üçin o palçy bolmana gerek ýok. Inde men palçynyň o palçylygyny etdim ýa-ni şeýle bolýar-da. Ýene de bir zat bar, ýanky eger gitsen, gowy bolar gitsen diýse, gitse, olam işi gowy iş tapylmasa, aýlyga munkudan pes bolsa, ýene gaýdyp üstüne geljek de ol. Ha, olam bar. Özüne Özüne garanti. garanti. Özüne garanti bolýar. O palçylar şeýle soň bolmasa ýene de efire girip o ine sen şey diýdin, o bolmady seni bilmeýän ekeniň diýjekde. Şonuň üçin häzirki bilen ylalaş diýär-de, ýa-ni Ukraina urşýaly, oruslar bilen ylalaş meselesine getir. Şonuň ýaly bir ýagdaý bulunky. Baraz iň soň ýene neme de aýlyga pula getirip bağlady ýa-ni neme etmek üçin. Şonuň ýaly indi bir böküm bir zat var. Häzir ine şunu aýdan wagtym ine palçylygyň nähil ýalandygy ortaya çykar. Ine şu palçy Ýewropada hiç bir adama palatyp bilmeýär. Näme üçin? Ýewropadaky adamlaryň o jemgyýet guruluş kulturasy başga. Toyuň barmyş diýip aýtsaň şoňa güler. Maňa näme diýip öz toyuna barmajak adamlar da olar. Toy olar üçin möhüm däl bizimki ýaly. Şagalanlar geçmeýär. Toyu bir 5-6 adam bilen o geçirip bilýän näme jemgyýet. Ondan soň birine gahar edipsiň. O meselesi var. Ýewropada o gahar edýändirler, ýöne bizimki ýaly insanlar gahar etmeýär, o bir-birine ullakan alagam öýrenip, bir-birine karzan bermeýär. Sen karz ver, karz almagyna da gerek ýok. Bank sistemasy işläp dur. Hemme kim işini bankdan ansatlyk bilen amala aşyryp bilýär. Soň ýa-ni durmuşa çykmak meselesi bar da, ýa-ni biz sorady, durmuşymda biri görnýärmi diýip-de, hayatımda diýip sorady. Indi bizim jemgyýetimiziň ýene bir nemesi bar, ýa-ni basyş edýär-de, daş döwrek, basyş edýär, belli bir ýaşa çelli, ýa-ni daýzalaryň ýene nämeleriň o saýlan adamla durmuşa çykyp ýetişmesen soň kynlaşýar. Soň ol adamlar ýa-ni esasen hem aýal gyzlar 25, 24, 25 ýaşyndan soň durmuşymda biri görnýärmi diýip gezýärler. Bizim jemgyýetimiz şeýle, ýöne Ýewropada onuň ýazaty ýok, durmuşynda ýa-ni bir aýyň içinde de 2-3 tane adamy görüp bilýärler. Ýani bizim palçylarymız Ýewropada palatyp bilmeýärler. Palçylygy ýöremeýär. Şeýle bir ýagdaý. Soň bular indi ekranda kän o diýenli nämäni aýtmajak bolup özlerini hem saklaýan bolmagy mümkin. Ýöne ýurdun içindäki palçylaryň aýdýan zatlar har ola güldürýär. Ýa-ni şey diýýärmişler-de, ýurdun daşynda işläp gören ýoldaşlary, ärileri bolan aýallar, aýallaryň köpüsi palça gidýändir. Şolar barsa
Senin o bir yakınına o daşarda uzaklarda işlep görmüş diye. Ovo diye yollaşım diyecek ya da erkek doğanım diyecek ya da oğlum diyecek bir zat diyecek de suratta bar al. Şey diyemişler son hovo deyip oğlum hayran kalıp bildi deyip şey diyemiş onda o kazancam ervettel eken diyemiş. Kazancam ervettel. Ondan sonra oğlum nira seyrediyor taşkı giyinyen nemesine sıfatına seyrediyor ol gelinin. Geline seyrediyor ha bu demek Türkiye'den izinden pul gelip dur. Ya onda kazancam elbette bana gurur veriyor. Neme. Son izinden ama diye o Aktaş dövründe de o düşmanlara bağır eken yöne sere sahip olsun diye. Yine şeydi has önemli giriyor da gelinin. Hükman. Hükman diye onu. O benden kovup alçı çıkarıyor. Ne var ya biznese başlasa. Son izinden ne edersin? Ne edersin? Şu ziyan ne daş dövründe o hop görünüyor deyip aydandan son yine yüzerliğin denesi tohumu ondan son ne menim yoruncağın tohumunu o karıştırıp Kulo. o suya düşmeli. Şu daş dövründeki ziyan hop o ağmaz yağlı üstüne diye de sonra onlara cam ediyor. Oy, yanırdı. Bağır olsa şol neme suya düştü ya da o gelin fakir o düşündürüyorum. O düşündürse gülkünce mi olacak da? Sen benim diyenim et deyip aydı ya da. Sen benim diyenim et o gayret et de sen şol suya düştü ya. Yankı yüzerliğin tohumu neme yoruncağın tohumuna. Senin düştük. Dayını. O da satacağım olmalı. Ha, ona da şey diyendir. O, yok yani değmese de özlem düşüp görendir onun gelinin. Son ne şey dip o hem käbir zatları aydiya o menem aydıp bilýän adamlar o bir kaz o gurmetsem aytmas kyn däl. Izyndana gowluk eden bolýardy. Ine ziyan o daşynda hopla adamlar bar eken şondan o goranmas üçin onu etmeli bunu etmeli diýip maslahat berýär. Ine palçylyk şeydi işleýär. Bu gowu tarapyň erwet tarapy var, uruşdurýan tarapy var. O pelanı o yine şeyle yoldaşım tarafından o şunun yalak bir ayal o şeyle bir zatlar edip dur şunun için aranız goğdal urşyağız diye son olama o düşman olup görýärler. Ya bu gönü yüzüne ayıp bilmese de bir näçe ýyllap dowam edýän soğuk gatnaşyklar var. Yani şu zatlar Türkmen jemgyýetiniň ine agzybirlik diýip beýgirlýär. Men agzybirlik nemesine başgaça düşünýän ýöne bir sosiallaşmagynyň öňüne alýan zatlar ine şu palçylar Berdi Muhammedowyň edýän nemesine edýändir, ziýanyny berýändir hökmen suratda. Bu palçy bir tarapy, o molla tarapyny aýtjak däl, onuň tebip tarapy bar. Tebipler bar, o taýyn bu taýyn masaj edişdirip ýa-ni elimde näme gudrat bar, näme arkam bar, ýene näme bar, pelanym bar diýip iş edip görenler ýa-ni görnüşkän bularyň. Sonra bizim habarımızda mı, Telegram'da mı, nerede, YouTube'da mı vardı? Dokumentlerini daşarı yurda gidecek adamlar viza, dokument tavşırmanka gelip mollalara okudup gidiyormuşlardı. Şimdi bu edilen iş, onların koyup kaydayan pulları ona geleli. Ne için bir pulları koyup kaydayalar. Şimdi şeyle bir zat ne medeli yine yankı gören gelineceğimiz var da palçı gelineceğimiz yankı ekranda görenimiz. Şol eğer hakikattan bir soru verilse şu soru hem bilýän olsa cevabını demek özem soru verdiler de nirede gömülü altın var, hazine var. Dünyanın hem yerinde de vardır bilinmeye yankı tötenleyin adamların önünden çıkaymasa tapması kıyındır. Yani palçı adam bilemeli. Men Türkmenistan'da hiç bir palçının bir hazine gözlep görenini görmedim de. Gömülü hazine. Ne için gözlerini oklar? Bilyer ablar hemme zaten. Gözlesinler. Ne men gözlem ok. Bu zatlar bilse. Gözlem oksa yani yalan. Bu bir kavra adamlarda neme bolýar. Yani kısıyınçı olýarlar. O sığınçılık hem adamda da vardır yani kavra adamlar şu sığınçılık nemesine palçılıkta ulanýarlar da.
O verip sen ne bilsen neme diyen. Yine Sherlock Holmes'un bir filmi var. Sherlock Holmes bilmeyen eşitmediği yoktur. Eşitip görmedikleri var olsa görsün. Yine şol cenayeti nerede tap ya. Yani bir adamın näme zatlar imanı o görýänini şu ağzının daşından o eýin eşiğine düşen gırındılar o ownuk nemelerden hemme zatdan şol adamın näme iýänini o şoňa görä näçe pul gazanýar nähil häsiýet bar diýip o çykaryp gider ýa-ni bir zaty bilsen zynjyrlama bir näçe zat ýanyndan bilip bolýar-da. Bu zatlar şey diye işliyor. Ondan sonra o Türkmen cemiyeti bir menzeşe kopyası. Her bir cemiyetin bir ağzası birbirinin kopyası oldu. Bilmesi kıyın değil. Hep mesela o toy ediyor. Daş doğru karındaş. O toy vardır. Bir toyun varmış. Öyle çaresiz. De toy vardır belki. O, ya şeyle bu zatlar. Neme değil, kıyın değil. Ne palçılık. Maşgalaty köplük bolan soň daýy dogany, ýenesi, daýdasy, garnaşlary, baldızlary, ýurjulary her kim bir toý etse, näme bir ogly bolsa da 2-3 tane gyzdan soň ogly bolsa da toý bolup dur. Şu toý biriniň 50 ýaş, 60 ýaş ýubileý bolsa da toý bolup dur. Toý diýenne hökman bir ogly öýlenmek, gyz çykarmak däl, umumy toýu manysyna girýär. Şoň üçin toýuňyz bar öýdýän. Toý garaşýar diýse bolup bilýär her aýda bir toý. O doğulan gün ve kulluğa mı gidiyor? Kulluktan geliyor mu? Diplom toy ediyor mu? Durmuşa çıkıyor mu ya da beyz alıyor mu? Toy kana sadaka veriyendir belki. O her türlü zat var. Ya maşynyň barmy diýip sorar. O bar bolsa döwülýär diýer, ýok bolmasa onda saňa maşyn görnýär diýer. Oğlum. O maşin niyet etmeyen adamım yok. Edilir. Yani bu zatları anlaşırmak kıyın değil. Birleşler şimdi men ýene bir zat aýdyp geçeň. Indi palçylar tarapynyň gurrun etdik de jemgyýet tarapynyň az etdik gurruny. Bizim jemgyýetimiz sowatsuz. Türkiýedäki jemgyýetiň hem epesli böyle sowatsuz. Türkiýede de bar da şu palçylyk, mollaçylyk, tebipçilik nemeleri, häsiýetleri. Aýtjak bolýanym ähli sowatsuz jemgyýetleriň hemmesinde bar zatlar bar. Orsetde de vardır. Orsetde de hökman olmaly. Bar. Yani ösen yurtlarda görüp bolmaýa bunu. Näme üçin görüp bolmaýa? Şeýle bir zat var. Sowatly bolmak üçin hökman suratda we bir ýerde muallim, güýçli muallim bolup sen okutmaly ýene bir zat däl. Sowatly birinji maşgalada başlaýar-da. Maşgalada erkin pikirlenmäne sana çağalykdan ruhsat berilen bolsa sen sowatly bolýan. Ýa-ni bir garynjadan bir zat öwrenip bilýän-de. Ýa bir garynjadan o özüňe durmuşyňa peýdaly bolup biljek bir zat öwrenip bilýän. Biri sana zordan gelip öwrenip sen adam etmeli diýilen o düzgün ýok, o ýalňyş. Birinciden başda çağalykdan gaýdýar. Ýa-ni bir çağanyň sowatsuz bolmagyny islemeýän bolsa erkin olmalydyr. Ýa-ni sesiň çykarma, ağlama, sesli gaty gülme, otur ýerinde diýip ondan soň çağanyň öňünde uruş dawa, günde jenjel bolup duran ýerde de nemetmeýär. Biraz maşgala guruluşundan başlaýar bu zatlar. Şonuň üçin bu maşgala guruluşyny diktator, awtoritar, totalitar rejimler o görýändir. Şunu ýaly çağany gul edip gawap, gorkuzup yetiştirýän maşgala şolar üçin mukaddesdir. Şolardan başka mukaddes o maşgalamyz var diýip gıýgyp gören ýerim ýokdur. Soň ene bu yetişýär, ulalýar. Beden ulaldy, ýani akyl, düşünje, beyin ösmedi. Ösmänden soň ene ýankyýaly durmuşymda bir barmy? İşe gitjek bolýan, iş nähil bolar diýip soramaz. Mene sorap göremok hiç haçanam da yan kayran aldı. Şunu yal bir iş var gitsem mükemmel değil. Adam özü bilmeli de, özünü, in kolu öz tanımalı da. Bizim o gıynansak da bizim cemiyetimizdeki o adamlar köpsü öz özünü tanan o.
başka bir yerin baha verme bilen ýaşaýar. İller näme diýer? Hı. O iller hatar bol versene diýilen ýalyk näme bar? Bu diýmek bolýar özüne baha berip bilenok. Özüne hormat goýanok, özüniň gadryny bilenok, o özüne bir ýa-da bir gymmatlyk berenok da umumyň aýlandy. Bahasy ýok. Öz gözünde özüniň. Gaty gynandyrjy bir zat. Şonuň ýaly bir näme meniň o görüp aýtjaklarym gülkünç diýýär ýa-da daýzan dinlemek hem gynançly. Şol wagtyň özünde bir giden adam wagt ýitirip durdy şo taýda. Hiç kim şunam soran Türkmenistanyň geljeği nähil bolar diýip palça sorayan adam barmy ka? O şeyle demedele kelleme örpük geldi maslahat verele ildeşlerimize. Bundan sonra palçaya giden wagtlary Türkmenistanyň o geljeğini sorasınlar palçylara. Edilýär. O Türkmenistanyň geljeğini sorasınlar hani bilýärlermi? Hemme kişi. Yok, onun ýazatlary o goşulamjak diýip hop goýbererler. Palçylaryny taşlarlar. Sen bizi nira iterjek bolýan. Ho, Politika goşulamjak diýer. ho. Bilmedim bularyň arkasy mı, jyny mı, ruhu mudur, nämesidir bularyň. Olaram o siyasatdan daşta. Hı. Yani bu adamların ertiri o ne belli şu an. No. Ertiri ne belli. No. Doğru. İnandırıcı. Ve ben açacaklarım ya şu. Şu mollaçylygym, ýa-ni meniň görýän datlam mollaçylygym, tebipçiligim, ýa-ni bu palçylygym hemmeti adamlary iterýän dat, şu datlary iterýän dat. Adamlaryň garypligi, pulsuzlygy, alaşsyzlygy, bir ýerlerden bir biznes etmeli, bir ýerlerden pul gazanmaly. Bunuň düýbi şo döwlet sistemasy ýalňyş. Döwlet üçin edip bilenok öz watandaşlaryny ilatyny üçin edip bilenok. Hiç zat bilen ýaňy diýende kart pul bir-birini alyşyp berýärler. Şu taýda bir aýdyp geçmeli zat bada. Näme üçin milletini bir-birini kardalýar. Men şu Amerikada ýaşap ýörmün bir-birini kardalýan göremok men. Näme üçin? Sebäbi ähli zatda döwlet sen arkaňda dur. Döwletde ýüräp duran sistemi bar, finansiwy. Islenlik idarada şu zatlar bar halky üçin etjek. Meselem sen telewizoriň ýokmy? Ya kompýuter, ýöne kompýuter almak üçin magazynlar bar, dogurdamy? Sen barýan onu taňa kardyna berýär şolar. Ýöne zatlar kardyna berýär, aňsatlyk bile berýär özüm. Sen aýda bir $10 geçiriber. Ya bir $30-40 geçir aýda, aýlygynda tutup durlar. Sen biri bilen kard alyp ya bir-birine hat ýazyp, dil hat ýazyşyp, ya soňundan beri bilmän uruşup, pöwüşüp ýörlen dat ýok. Olar ýaly etmeliyän dat ýok. Itlenlik ya aýagyň aşagyna maşina alasyň gelse-de şolar ýaly. Barýan satýan kampaniýalary saňa berip dur kardyna. Aýlygynda tutup durýarlar. Itlenlik zat şeýle. Iň bolmaganda egneşige puluň ýok bolsa-da şonuň kardyna berýärler. Kemine. Şonuň kardyna alyp bolýar egneşige, aýagyna köwüşem kardyna alyp bolýar. Aýda bir $5 geçiriber, $10. Inem hakykat şo halky bir-birine düşürýän, halky bir-biri bilen agdar edýän adam uruş döwüşem, dawa jenjelede şol adamlaryň yeter yetmezliginden bolýar. O hemme zat yani ahlakı bozyan adam şol yeter yetmezlikdir. O ediliyor. Yani ahlak bozulması yani ovurluk dedi, yalan. Ondan sonra näme diye yani näme prostitusiýa diýip aýdaýynda. Şu zatlaryň hemmesine şu yeter yetmezlik emele getirýär. Şu itergi berýär şu zatlara. Ondan sonra üstesine o zatlara seretme yani bela okap durandırlar bir-birinin üstüne. Bir sonra yine bu adam ne için bunu ediyor?
Ediyen zatlar kızıklı ve keyifli zadım değil. Oğurluk etmek ne böyle? Bir gün, iki gün, üç gün yani sen bir neçe yıl yaşamalı. Gün yani her gün bir zat bolup bilecek ýagdaýda korkulmalı. Yani bir riskli bir iş. İnsan hiç açanam riskli işe yanaşyan däldir. İnsanın häsiýetinde var. Şonuň üçin riskli işe yanaşmasy üçin kellesini işledýär. Bizim aklımızın yani insanların aklının ösýänligi hem şoň bilen baglanşykly. Riske girmejek bolup öňünden kelläni işledýär. Agramy kelle berýär biz. Beýlek canlılar ýaly. Yani bir adam mecbur kalmadıkça şu ýagdaýa gelen oksoň bunun bir jemgyýet sosiologiýasyna öwrilme ýagdaýy bardy. Hemme kim yeter yetmez. Ol ogurlaya, bul ogurlaya ýanky daş döwründe gün aşa şaýat bolýasoň olam şonuň içine belli bir derejede girýär. Näçe ahlakly bolsa bolsun. Olam açyk meýdanda o bir zat dursa şonu alıp o gidýär ýanky islemese de almaly bolýar. Yeter yetmezçilik var hem daş döwrü hem hemme kim edýär. İl nähil bolsa şeýle bol bermeli diýilen ýalyk ýagdaýa gelýärdi. Inandırıcı ýene jemgyýetiň nemesem şondan. Neme de ne dün bir yere gidip geldik gezmege. Bu yerler zatlaryny ýitiripdir ýa galdyk gidipdir. O deňiziň nemäň boýu deňizem dälle uly bir ozero, köl. Onun kurortny yer. Onun trotuary var, ýörep eýlek uly trotuary var, ýörep eýlek gezip ýörsiň. Şo ýerde ýoluň gyrsyna bardürüň üstüne çıkarıp koyupdurlar. Yani birinin kapçığı var, mandarin var, bir fetkan içinde. Ondan yine de bir egneşik bir şon kitap mırdatlar var. Biri koyup gidipdir. Ona bu yola çıkarıp koyupdurlar şu yerde. Kapçığı var. Kapçık dur, bir fetkede mandarin, yani bir tane kitap zat var. Yine men diyecek olan her kim kaptalan turistler geçip gidip dur, eylek, hiç kim sereden olmam. Ne ösen devletler, şular ýaly sen zadyňa dar del. Sebäbi sen bir aňryňy ýa berçesini görüp bilýän adam şu zatlary ellemeýär. Sen şol bir kapçyk üçin ýa bir kile mandarin üçin şonu alsaň, sen ertesi näçe $1000 pula ile de dursun, sana iş gozgalyp bilýär. Ine şonu görüp bilýän adam, ertesini görüp bilýän adam, o zatlara şeydip kellesini şu tarappa öwürüp sereden oğlum. Kimin zadı olsa ýetine gaýdyp gelir alıp gider diýär. Ne şu ýalda gaty köp gabat gelýän men. Gaty köp. Son mätäçlik bolmaýar da bu adamlaryň. İtergi ýok arkasynda şonu almany ogurlany. Bizde bolsa ay ogry, urun elini kesin, türmäge basyň diýär. Bir dur bu näçe ogurluk etdi? Ana bir öýüne gidip görüň, öýünde ýeri zat barmy? Öýü barmy? Yollaş ölendir. O bir zat bolandır da yankı şo ýagdaýa düşüpdir. Aňsat däl o zatlar etmek. Yani elbet zat doğru kabul edilen ok. Dünyanın hiç bir yerinde ogurluk doğru kabul edilmeýär. Yalanam doğru kabul edilen ok. Halanýan zat däl. Bu nämäni? Näme diýerler? Bir umytlary öňünde kesýär-de. Umyt edýän bir zat adam bolsa, olam yalan bolup çyksa gaterwet bolýar-da. Şoň ýaly bir ýagdaý. Doğru. Biz ne şeydi baba şu gururumları edilmeye gerekli. Edilmendi için doğru mu kan? Doğru bu kanun değil yani içinde yitip gidiptir. Bizim halkımız yalanların näwelligin içinde yitip gidiptir de. Yani yol tapması gerekli. Adamlar şu yalanların içine doğulýar, öňe wesýär, ulalýar, ölüp gidýär. Ne şu yalanlarym gaýtalanıp dur. Nesil gaýtalanıp dur. Allah. Şonuň üçin bu zatlaryň garşysyna görüşmek gaty bir yerine düşýän zat diýip hata edýän. Baba şu zatlaryň garşysyna görüşmeli ol. Adamlar aňyny zaýlamak diýip düşünýän. Şu zatlaryň hemmesi adamlaryň aňyny zaýlamak, adamlary ağlamak, şolaryň elinden pulunu almak maksat.
şolara ýaldatlara pul gidirmeler diýip düşünýän halkyňa inni kelletini işedere wagt bollum ka diýen. Özüňçe baryň ýoklary ýalan sözläp oturan bir şermenlere pul bermek näme diýmek ol. Türkmenistan üçin dünýäniň pulunu gazanýarlar diýär. Biznes. Absolutno bolup biler. Men palçy bolsam hazyna gözlemäne giderdim. İnsanlardan uzak. Tebiýatyň içinde bolar. Gözle tap palça sen bilmeli bu zatlary. Için gözlemeýärler. Bir tapar neme pляжda neme gördüm. Bar on ýaly adamlar, şoň ýaly lübitiller bar-da, şolar ýaly dadlar isleg bildirýän. Eline mine gözlenýän aparat bar. Neme o detektor ýalyk neme. Detektor ýaly. Ucunda demir bolsun, neme bolsun, gyzyl, altyn, kümüş bolsun, şonu neme sensor bar. Signal berip duran. Şu pляжda bir giden adamlaryň içine şu taýak ýaladlar, şey dip gumuň içine şey dip aýlanıp ber. Kawat bilkilla ýa bir zatlar tapýa, şey dip aýlanıp ber. Pляжam uzy näçe kilometr. Men YouTube'da nemede gatyp Men gelýär. oğurluk edenden müňe o kimiň aladasyna, kimiň adarına dedel. Edibersin. Näme tapsa özününki. Yok, käbirler var, telefon tapýa, telefon soň gidip bejerdiýär. Soň telefonyň içinden eýesini tapýa, jaň edip eýesini eýesine tapşyrýar. Şonu ýalaklar hem bar. Olam boli, Şonu ýaly nemede bar-da. Buram hayran galýan zadym ne başga ýurtlardan gelen adamlar hayran galmagy mümkin. Ýöne bize uğraşan adamız şu telefonda ýolda da ýatýa-da biri gaçyrýar jübütünden. Açary bolsun, telefon bolsun. Şonu sen eger batareýa çöken bolsa hiç jaň edilen ok. Eger batareýli baý bolsa ýanky çasta jaň edilen näme nomerler bar. Şolaryň birine jaň edip şu telefon meni köçeden tapdym, plan ýere tapşyrýan gelip alyp gitsin diýýär. Goloyda polisiyeski bir uçastıkları tavsiye gelip alıp gitsin diýýär. Ine şolar ýaly. Hiç kim öz jübütüne alyp alyp gidiberen ha. Öyle. Şeyler Cemlägen bilirse neme bolsa. bolýar. Şu ýerden tamamlaly. Ana watandaşlar özüňiz bir pikir edin, şu zatlar barada. Sizi birden pula oýnap ýörenlerini bir biljek bolun, düşünjek bolun. Bir topar pul adamlar üstesine de nowata durup pul berip gaýdýarlar. Şonu ýalançylara mene hayran alýan. Mene kelleme sygmaýan zatlar. Belki halk üçin ol normal zatdyr ýöne bunyň öňüne geçmek gerek. Şeyler pikirde. Bolýan watandaşlar kemine gyzykly zatlary görüňlerdiň sag bol. Sağ olun. Ýene de görüşýänçä.